Indi, siz bolsa obaň içinde kim heleýine talak berdikä, haýsy bir heleý boşadyka, şony bir alyp bolmazmyka diýip, gözüňiz aýalynyň injiginde, indi sen jenneti bolduňmy, hä? Emma bu soragyň hakynda, elbetde men muň hakynda awwal-da üç jelese gürrüň berdim. Musulman doganlarym gürrüň talagyň gürrüňi. Üç jelese awwal şuň hakynda men gürrüň bergildirin, instagramda-da goýdum, telegramda-da bar. Ki oň bir aýratyn aýratyn her haýsynyň bir jaýynda bir açyklamaly ýerleri bardy men elhamdülillah Allahdan towfyk bilen açyklap berdim. Emma gürrüň bir zadyň şu gürrüň etjek bolýan. Ki gynansak-da mantygy türkmen sährada ýalandan men henefi diýip häk şo wehhabi wehhabi diýip berler şu mantygada bar şola. Ýalandan men henefi diýip şu talagyň hakynda dört mezhepde ýok zady ýörden kişi bolup millete zyna atdyryp gezip ýaly şol musulman doganlar. Lanaty bir zenananyň halallanmaklygy bar üç talak bolandan soňram. Lanaty ýol diýilýär oňa. Oda dykgat ediň musulman dogan. Bir adam zenanasyny bir talak berýär, öwrüp ýaşap başarýar. Iki tarap talak berýär, ýaşap başarýar. Gürrüň üç tarap talak bermede. Indi şu bir adam gelsin şu üç talagy hemmesini bir goldan sen üç talak diýip aýtsyn. Ýa-da sen maňa talak, talak, talak diýip gygyrsyn, fark etmeýär. Wagty ki şu bir adam çe gahary bilen aýtsyn, çe hoşlugy bilen aýtsyn, çe derýaň ortasynda aýtsyn, çe çölde aýtsyn, çe otagda bir özi aýtsyn, şu gulagy eşidenden soňra, öz gulagy eşidenden soňra o talak bermeklige şaýat gerekge, nika etmeden üçin musulman doganlarym şaýat gerek. Şo soraýardy musulman doganlarym, ýanymda adam ýokdy diýýär aýdamda diýýär. Gaharym gelip özüm aýtdym diýýär. Bu nagadar diýýär gaharym gelip aýtdy diýýär. Nagadar sen bar sen şohy edip aýtdym diýmesi bar. Pygamber Hudaýam näme diýýär? Üç zat bar diýýär. Jetdise jetdi, şohysa jetdi diýipdir. Şoň biri näme? Talak şo musulman dogan. Indi äsli gürrüňe baraýly wada. Bir adam gelýär, aýalyna üç talak berýär. Biziň aramyzda bir lanaty ýol ýördülip dur şu wagt. Lanaty ýol, Allanyň lanaty, Resulullanyň lanaty, ynsyjynyň lanaty şol är heleýe bolýar, Ki näme etýär? Şu lanaty ýol bilen öz adamsyna halal bolmaklygy barada isleýär. Lanaty ýol näme? Lanaty ýol şu musulman doňňada. Öňçe dogrusyny aýdaýyn wede. Dogr, dogry suratynda bir adam bir zenana üç sur, üç tarap talak beripdirmi? Dogry suratynda halallanjak bolsa näme bolmaly? Üç talakdan soňram üç haýz, üç aýbaş geçirmeli. Ondan soram haýsy bir adam gudaçylyga gelse, muny alsa, o bilen ýaşap ýörse, ol ikilenji adamsy ölse, ýa o bilen oňuşmanda, o talak berse, ýamaşjadan öwürsläp öňki adamsyna geljek bolsa, üç ta üç haýyz ýamaşjadan geçirmeli, ýamaşjan şu awalky adamsyna geljek bolsa başarýar. Şu bolýar dogry halal tertibi musulman dogan. Emma şuny bir lanaty ýol arada bara hem şeýtan açypdyr. Lanaty ýol. Lanaty ýol näme musulman doganlarym? Gabatdan dykgat ediň ode. Ýalandan üç haýz geçirenden soňra bir adam hemany öwürläp aýdaýyn. Üç tarap aýalyny talak beripdir biri, muňa indi ýol tapan kişi bolýarlar. Näme etýärler? Aňyrda üç haýz geçmezden gerek, üç haýz geçmek ýok. Ýalandan ma üç gün geçipdir, ýalandan birine çatýarlar. O bilen ýatyp turmak şerigat işi bolmak-da ýok. Ýamaşan öwürip Ýamaşa öňki adam saçadan kişi bolýarla, Allah bilen kasam şul adamlar zyna edip gezip ýörler musulman dogan. Dykgat etýäňizmi öde? Awalky aýdan suratyma halaljak tertibi boldy. Şu ikilenji murat şu gynansak-da biziň aramyzda şerigata görä bolman ýeren ahun mollalar bar, ýalandan men henefi mezhep diýip, dogry şu wehhabiň özi şu musulman doganym. Hawa. Şo wehhabidi wehhabi diýen adamlar şu mantagada ýok däl mantagy türkmenistanda ýalandan şuny şu suratynda henefi mezhepden çykyp belki dört mezhepden çykyp şuny ýalandan millete zyna atdyryp gezip ýaly musulman doganlar. Şu mesele wede bir adam aýalyna üç talak diýse bara Şu ýaňky aýtýan suratynda halal tertipde öwürläp şu awalky adamda halal bolmaly diýen gürrüň fakat Henefi mezhebiň gürrüň dä, Maliki mezhebiň gürrüň dä, Şafii mezhebiň de gürrüň dä, Hembeli mezhebiň de gürrüň dä. Belki dört mezhep ähli sünnetde musulmanlaryň gürrüň şeýle. Şuň halal tertibi ähli sünnet wel jemaatda dört mezhepde musulman dogan şy. Emma gynansakda biziň aramyzda ýalandan men Henefi diýip, ýalandan men Buharaň ýoly diýip Ýol oýnaýarlar. Ýol oýnaýarlar. Dykgat ediň. Pygamberiň täjini başynda goýup, ýalandan halallan kişi bolýarlar özlerine. Nä suratynda? Bir surata ýaňky boldy. Üç däne talak berlipdir. Üç däne haýyr geçirmez ýerden ýalandan birine ahundyr, molladyr, ýene bir zadyr, oňa çatylan kişi bolýar. Bir gije ýatyp turan kişi bolýar. Ýamaşa üç haýyr geçirmez ýerden yz ýany öňki adamsyna halal eden kişi bolýarlar. Musulman dogan, wallahi billahi tallahi zinakar şul adamlar. Set derse zina şu musulman dogan. We Allanyň lanaty, Resullanyň lanaty, ynsyjynyň lanaty şeýle bir adamlara baryp siňýär musulman dogan. Bul adamlara imanly gider diýen gürrüň ýok musulman dogan. Gynansakda şu Türkmensährada ba wehhabi wehhabi şu wehhabiler ba musulman dogan. Ýok däl şi ähli sünnet we jemaatyn içinde men henefi diýip ýalandan bara hem wehhabi bolup berenler ba. Äsli wehhabi bolmasa-da wehhabiniň sürüni ýöredip berenler ba. Ýalandan şuny şeýdip Adamlara zyna tirkep berdi musulman doganlar. Otam şu taýdan bar musulman doganlarym. Bile bäşilik dünýä. Agzyňa gaýym bol. Bir kep bilen seň zenanaň saňa halal bolan bolsa, bir kep bilen musulman dogan haram bolýar. Bir kep bilen bir adam musulman bolýan bolsa, bir kep bilen hem musulman kafir bolýar. Kafirçilik kefi aýtsa musulman dogan, gürrüň bir kefiň üstüne gürrüň musulman dogan bilýäňmi? Onsoň şo taýdan şu meseleler eger piş gelse, ýalandan ýol oýnamaň, özüňize, gyzyňyza, daş-töweregiňize, familiýaňyza musulman dogan, bu bäşgül dünýe geçer gider, şerigata duraýly. Akyl atyny şerigat meýdanynda çapyp bolmar diýýär. Şerigata görä bolmasak musulman dogan, dünýe ahyretde özümizi betbagt eden adamlarys. Allatagala hemmämize towfyk bersin şu meseläniň hakynda dogry durmaklyga.